Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataýew bilen habarlar gündeligi. Berdi Muhammedow Miller bilen orsiýete gazy bermegi maslahatlaşdy. Şertler aýdylmaýar. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdi Muhammedow bilen orsiýetiň Gazprom açyk paýdarlar jemgyýetiniň başlygy Aleksey Miller 28-nji noýabrda Aşgabatda türkmen gazynyň orsiýete gaýtadan iýerilip başlanmak mümkinçiliklerini ara alyp maslahatlaşdy. Türkmen döwlet habar gullugynyň maglumatyna görä Miller orsiýetiň Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge hemde özara bähbetli birlikdäki taslammalary amala aşyrmaga gyzyklanma bildirýändigini tassyk etdi. Berdi Muhammedow ödegini Türkmenistanyň daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen işgulu gatnaşyklary hem işe açykdygyny aýtdy. Taraplar gaz çykarmak we gazy gaýtadan işlemek Orta Aziýa merkez gaz geçirjisi boýunça gazy bermek mümkinçilikleri hakynda maslahat etdiler. Neşiriň bellemegine görä iki ýurduň arasyna gaz ulgamyny 2028-nji ýyla çenli hyzmatdaşlyk etmek hakynda baglaşylan hökümetara ulalaşygy esasy dokument bolup durýar. Orsiýetiň Türkmenistan bilen arada 3 ýyl ozal totudan gaz sewdasyny inniki ýylyň başyndan dikeltmek isleýänligi oktýabr aýynyň başynda ma'lum boldy. Azatlyk Radiosu bilen gurrundaşlykda Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier Türkmenistan bilen orsiýetiň arasyndaky energiýa gatnaşyklaryny ösüşleriň göze iýilýändigini aýtdy. Concerning Alexei Miller, the head of Gazprom, it's a second visit in a very short time, so you'd have to say that there's... Gazpromyň başlygy Aleksey Miller'iň Türkmenistana sapary barada aýdylanyna, ol ören gysga wagt aralygyny ikinji gedek Aşgabada sapar edýär. Ol gepleşikler boýunça ösüş gazanylmaýan bolany bular ýaly ýygy-ýygydan sapar etmezdi. Diýmek bu meselede käbir ösüşler bolup geçýär. Türkmenistanyň orsiýeti täzeden gazy berip başlamagyna az wagtyň galanlygy görnetýän ýagdaý diýip Panier belledi. Metbuat habarlarynyň türkmen gazynyň orsiýete täzeden iýerilmek ähtimallygy barada gurrun edilýär. Ekspertiň pikirine görä Rus metbuaty anyk maglumatlary aýdyňlaşdyrmazdan ähtimallyklar barada gurrun etmek bilen geleşiklere täsir etmek isleýär. That was used terms like possible or maybe or something. So now that might be part of the bargaining process where Gazprom... Rus metbuaty bu meselede elmadamada belki ähtimal diýen sözleri ulanyp gelýär. Olaryň muny geleşiklere täsir ýetirmek üçin edýän bolmaklary ähmal. Gazprom Türkmenistana özleriniň türkmen gazyna aşa zerurlugynyň ýokdugyny ýetgiderli ýatlatmak isleýär. Sebäbi hakykatdan olary türkmen gazy derkar däl diýip Panier belledi. Aşgabat bilen Moskwanyň arasyndaky gaz sewdasy baha dawalary esasynda başlandy we türkmen gazyň Gazpromy bergilerini bermezlikde tölegi ukypsuzlukda aýyplamagy bilen togtudyldy. Panier taraplaryň arasyndaky gepleşiklerde gazyň narhy baradaky maglumatlary da diýip geçdi. What the price is going to be, because that's something else that's mentioned in Russian reports a lot, reports coming out of Russia. Rus metbuatyna gazyň bahalary boýunça maglumatlar hem köp agdalýar. Ilki başda taraplaryň arasyndaky gatnaşyklara gazyň narhlary sebäpli tog düşüpdi. Inni orsiýet öz aýdynyna tutýan ýaly sebäbi Türkmenistan gazyň bahasy bilen ylalaşanda da bu ylalaşykdaky baha Türkmenistanyň soraýan narhyndan pes boljak ýaly diýip olaýtdy. What Gazprom thinks Turkmen gas is worth and what Turkmenistan thinks Turkmen gas is worth have been two different things constantly. Orsiýetiň türkmen gazyna kesýän narhy bilen Türkmenistanyň öz gazyna berýän bahasy mudamyda iki ayrı mesele bolup geldi diýip Panier sözüniň üstüne ýetirdi. Şeýle-de Türkmenistanyň döwlet metbuatynyň habarlaryna taraplaryň arasynda gaz çykarmak we gazy gaýtadan işlemek meseleleriniň hem ara alınıp maslahatlaşylanyny habar berilýär. Ma'lum bolşýaly häzirki wagtda Hytaýyň Milli Neft Korporasiýasy Türkmenistanyň galkynyş we bagtyarlyk gaz känlerinden gaz çykarmak işlerine gatnaşýar. Ekspertiň jemgyýetçiligi açyk maglumatlara salgylanyp bellemegine görä Gazprom CNPC kompaniýasynyň kyýaly Türkmenistanyň känlerinden gaz çykarmak işlerine häzir gatnaşmaýar. Prezident Berdi Muhammedowyň Rus kardeşi Vladimir Putin bilen oktýabr aýynda geçiren telefon gurrungynyň ýygy süre 9-njy oktýabrda Gazpromyň başlygy Aleksey Miller Aşgabatda saparda bolup, türkmen gazynyň importuny täzeden ýola goýmak üçin gepleşik geçirilendigini ma'lum etdi. Ýöne ol gaz sewdasyny dikeltmegiň şertlerini aýtmady we bu şertler şinni hem anyklashdyrylmaýar. Azatlyk Radiosynyň azathabar.com şeýle-de Türkmenistandaky pitikli beýlik websaytlara Sayfon 3 proxy ulgamy arkaly bökdönsiz girip bilersiňiz. Munuň üçin proxy ulgamyny sayfon3.com ýagny PSYPHON3.com websaytyndan kompýuteriňize ýa-da smartfonuňyza indirip gurnaň. Sayfon siziň internetdäki şahsiýetiňiziň gizlinligini ýokary derejede üpçün edýär.
Sayfon 3 arkaly Türkmenistandan günde 1,5 milyon gezek peýdalanylyp, ýurtdaky pitikli saytlara girilýär. Sayfon 3 dowamly täzelenýär. Şol sebäpli ony sayfon3.com sayfon3.com web saytyndan täzelep durmagy unutmaň. Gepleýär Azatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men ýoksan Annurwan. Türkmenistanyň Balkan vilayatynda marlara ýoksan mama keteli soňky bir hepdäniň dowamyna adamlara hem geçip başlady. Bereket etrawynyň merkez keselhanasynda mama keseli bilen kesellänip bilinýän 3 adam yerleşdirildi. Lukmanlar özleri gurrunçylykda olaryň mama keseli bilen kesellänliklerini tasdiklady. Emma bu näsaglara goýulan diagnoz gizlin saklanýar diýip Azatlygyň Balkan vilayatyna habar berdi. Bellemeleri bu üç näsagyň hiç biri Bereket etrawynyň ýaşaýjysy däl we olaryň öz ýaşaýan ýerlerini Balkan dagynyň günöýüne mama keseli bilen kesellän näsaglary bejerip biljek tejribeli Lukman ýok diýip ýagdaýdan habarly adamlar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Mama keseli bilen kesellänleriň gapysynda düýe saklaýan, düýe süýdüni agyran satýan adamlar bolanyny habar berilýär. Şeýle ýagdaý etrek etrawyna kemide çykdy. Ýöne bu etrawyň ýaşaýjylary öz näsaglaryny Nebitdagy Balkanawat şäherine keselhana yerleşdirdiler diýip Azatlyk bilen gurlaşan ýaşaýjylar aýtdylar. Şol wagtda ýurtda ýokons keselliler barada resmi maglumat almak mümkinçiligi bolman soň mama keseliniň alamatlary bilen hastahana yerleşdirilen adamlaryň anyk sanyny anyklamak başartmady. Bereket etrawyna getirilen näsaglaryň howsarlarda etrek etrawynyň ýaşaýjylary da näsaglaryny hastahana mama keseli bilen keselletdi beltiler. Lukmanlar hem olaryň mama keseli bilen kesellänliklerini tasdikladylar. Ýöne resmi ýagdaýda bu diagnoz gizlin saklanýar. Sebäbi ýurtda ýokons keselleriň soňuna çykylan gaýdylýar diýip Azatlyga ogşan maglumatda berilýär. Azatlyk radiosu Balkan vilayatynda diýerleriň näwelli kesellen köpçüliklerin ölýänligini oktyabr aýynyň aýagyna habar berdi. Keselin ilki ýaýran ýeriniň etrek etrawynyň Mada obasynyň ýaşaýjylarynyň gurrun bermeklerine görä kesel ýokşan diýerleriň agdyndan ak köpük gelýär we olar kellelerini gaýta-gaýta ýer urup ýerlerinden galyp bilmän ölýärler. Belede adamlaryň aýtmaklaryna görä bu marlara ýokşan mama keseliniň baş alamatlarynyň biri hasaplanýar. Mada obasynyň özüne de mal garalaryna da karantin ıglan edildi. Tehel şühe bildirilen mallar owanyň daşyna çykarylyp ýürüýte germek üçin saklanýar diýip ýerli ýaşaýjylar Azatlyk radiosyna gurrun berdiler. Emma muňa garamazdan 20 gün içinde mundan öň 10 adamdan ibaret topar Oba we Suw Hojalyk Ministrliginiň Veterinariýa institutunyň we vilayet veterinar gullugynyň hünärmenleri 3 günläp Madawda bolup düýeleriň açlykdan ölenini barada netije geldi. Därde geçirilen barlyklar düýelerde hiç il mama keseliniň ýokdugyny görkezdi. Bu barlyk soň Aşgabatda hem dowam etdirer diýip barlykçylar aýtdylar. Şol wagtda ilata açyk düşündiriş berilmeden Balkan vilayatynyň Gyllarbat, Gazanjyk, Türkmenbaşy etraplaryna hem belki de öňünden gaçyp düýe süýdün, düýetini bazarlara getirmek we satmak gadagan edildi. Maglumat üçin aýdylsa, düýet Aşgabatda soňky 20 ýyldan gowrak wagtda bazarda satylmaýar. Sebäbi 1990-njy ýyllaryň ortalaryna düýelere merik kesel diýip düýetini satmak, düýe süýdüni içmek gadagan edildi. Lukmanlaryň aýtmaklaryna görä Türkmenistanyna mallara ýokuşýan ýokons keseller köplenç alakalaryň we sıçanlaryň diýişlemek arkaly geçýär we mama keseli bilen kesellän malyň süýdüni içen ýa-da şeýle mal öldürilenine onuň etinden çykýan buğdan demalan adam hem mama keseli bilen keselläp bilýär. Azatlyk radiosu Telegramda. Bizi Azatlyk radiosu sözü bilen tap bilersiňiz. Azatlyk radiosu arkaly öz maglumatlaryňyzy ýyla ýetirmekçimi? Biz bilen Telegram arkaly ýagny goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk radiosu ýetir habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azadlyklar boýunça baş komissarynyň wekili Lamberto Zanir Türkmenistanda milli azadlyklaryň behwitleriniň üpçün edilmegindäki oňyň dinamikany bellädi. Bu barada guramanyň resmi web saýtynda habar berilýär. Meselem men Türkmenistanyň Merkezi Aziýa boýunça bilim programmasynda hasmy rol oýnamagy gyzyklanma bildirmegine şat. Bu regional resmilerini köp türlü
bilim uğrunda tejribe paylaşmak üçin birleşdirýär diýip Zanyer Türkmenistana eden saparynyň dowamynda belledi. 20-nji we 23-nji noýabr aralygynda Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň milli azlyklar boýunça resmiýeti etnik özeklerin köplük bolup ýaşaýan regiony Daşowut vilayatyna sapar etdi. Türkmen medeniýetynyň habar bermegine görä 23-nji noýabrda Janab Zanyer Aşgabatda geçirilen milli azlyklaryň Türkmenistanyň jemgyýetçilik durmuşynyň ähli uğurlaryna aralaşmagy baradaky tegelik stol diskussiýasyna hem gatnaşypdyr. Gatnaşyjylar prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň siýasaty münasibetli adam hukuklarynyň we azatlyklarynyň öpçün edilmegi meselesiniň Türkmen döwletiniň üns merkezinde durýanlygyny kanagatlanma bilen bellediler diýip Türkmen medeniýeti habar berdi. Türkmenistanda ýaşaýan azlykdaky milletleriň wekilleri bolsa Türkmen hökümetiniň özleri babatyndaky siýasatyny iňen milletçilikli hatap edýärler we Türkmenistanda öz dillerini hem milli däpdesturlaryny saklamak üçin mümkinçiligiň düýpden ýokdugyny aýdýarlar. Daşowudyň iradynyň çak bilen 35-45%-ni etnik özbekler emele getirýärler. Emma muňa garamazdan regionda ähli özbek, gazak we ors mektepleri ýok edildi. Milli azlyklar üçin öz milli däpdesturlaryny saklamagy hiç hili mümkinçilik galmady diýilip, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň baş resmiýetiniň Türkmenistanyň saparyndan soň Azatlyk radiosyna dinleýijiden gowşan hatda aýdylýar. Şunça geçen ýyllaryň içinde bir sany hem buluç, kürt, pars dillerinde okudylýan mektepler ýa-da okuw edebiýaty döredilmedi. Gazak jemaatynyň ykçam ýaşan köp owa şäherçileri boşap galdy. Hatda bugün galan gazak çağalar üçin hem ene dili we edebiýatyndan ders okudylmaýar. Ýurtda 71 sany rus dilinde okudylýan sınıflar bar diýilýän mekteplerdäki mugallimleriň ýaşyna göz aýlatan ýöregiň agyrýar diýip hatyň awtory bellýär. Şeýle-de Azatlyk radiosynyň dinleýijileri Türkmenistanda ýaşaýan milli azlyklaryň wekilleriniň başdan geçirýän dürli sosial-ykdysady kynçylyklaryna hem ünsi çekärler. Türkmenistanda ýaşaýan dürli milletleriň wekilleriniň resmi sany çap edilmeýär. Awgust aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistandaky habarçylary ýurdun güç edaralarynyň işgärlerinden dokumentlerde öz milletini türkmen diýip görkezmegiň talap edilýänligini habar berdi. Şu ýylyň maý aýynda Azatlygyň habarçylary Daşowut vilayatynda häkimetleriň okuwa gatnaýan we has kiçi ýaşly çağalaryň sanyny anyklamak boýunça çäre geçirýänligini we munyň özbek hem gazak dilli täze mektebe potensial okuwçylaryň sanyny anyklamak üçin edilýär diýip düşündirilýänligini habar berdiler. Şeýle-de şonda Daşowut şäheriniň we etraplaryň özbek we türkmen ilatynyň sanyny anyklamak üçin ilat ýazywynyň geçirilýänligi habar berilipdi. Daşowut vilayaty özbekleriň köplük bolup ýaşaýan regiony 1995-nji ýylyň ilat ýazywyna görä şol döwürde özbekler regiony ilatynyň aglaba bölegini käbir sanlara görä 55,13%-ni emele getiripdir. Türkmenistanyň hökümeti ýurtda etnik azlyklaryň agdalýan kynçylyklaryny açyk boýun almaýar. Türkmen resmiýetleri halkara guramalaryna berýän hasawatlarynda ýurt ýaşaýjylarynyň millet esasynda kemsedilmeýänligini aýdýarlar. Emma awrely halkara guramalarynyň hasawatlarynda Türkmenistan ýyllar boýy adam hukuklaryny dünýä derejesinde iň gödek depeleýän ýurtlaryň hatarynda görkezilýär. Azatlyk radiosy YouTube'da. Azatlyk radiosynyň YouTube sahypasy Türkmenistandan, halk içinden habarçylarymyz we okuwçylarymyz tarapyndan iýerilen video ýazgylar arkaly resmi medeniýetde beýan edilmeýän halk durmuşynyň öz boluşly bir çeşmet hökmünde döredildi. Biziň sahypamyzy YouTube'un gözleg bölümine Azatlyk radiosy, Azat habar, Azatlyk online, Azatlyk TV sözlerini ýazyp tapyp bilersiňiz. YouTube'da Azatlyk radiosyna tomuşçy bolmagy, goldowçy bolmagy hemmeleri çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar gündəligi gepleşigimizi men Sehra dowam etdirýärin. Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäheriniň bazarlarynda balygyň bahasy 1,5 aýyň dowamynda tas 3 hesse gymmatlady diýip Azatlyk radiosy bilen anonim ýagdaýda habarlaşan yerli ýaşaýjy aýdýar. Balygyň bahasy pese düşmän gün-günden diýen ýaly ýokarlanýar. Häzirki wagt balyklaryň 1 kilogramynyň bahasy 100 manada çenli baryp ýetýär. Meselem Türkmenabadyň il içinde Gök bazary ady bilen tanalýan merkezi Daýhan bazarynda sentýabryň ahirinde ak balygyň 1 kilogramy 23-25 manatdan, lakka balygyň 1 kilogramy 30 manatdan, kepir balygyň 1 kilogramy 20 manatdan satylýardy. Noýabryň ortalarynda olaryň her biriniň 1 kilogramy 80-100 manat aralygynda satyn alyp bolýar diýip Türkmenabadly söhbetdeşimiz gurrun berdi. Ol käbir balyklaryň 1 kilogramynyň 20 manatdan hem satylýandygyny, ýöne olaryň hiliniň ören pesdigini, göwrüminiň kiçidigini hem de öz wagtynda satylman galan zaýyl
satylanjak bolup duran balyklar dygyny hem sözünün üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä balyk sowdasy bilen meşgullanýanlar ýa-da balykçylar bahalaryň birden tas 3 esse ýokarlanmagynyň sebäplerini amy derýada we suw howdanlarynda balygyň azlygy bilen düşündirýärler. Galaberse olar soňky döwürde Aşgabatdan gelen ýörite komissiýanyň Lewabyň gazojak we zeyt suw howdanlarynda balyk tutmagy ruhsat bermeýändigini aýdýarlar diýip Türkmenabadly ýaşaýjy gurrun berdi. Onuň sözlerine görä balygyň bahasynyň ýokarlanmagy netijesinde onuň sowdasy hem yaramazlaşdy. Adamlaryň aglawa böleginiň balyklary satyn almaga gurby çatmaýar. Öňler sowda gowy bolýardy. Balyk ardan, müşteri köpde. Häzir bolsa balyklar dur, adamlar alsalaram birini ikisini alýarlar. Geçmän alan balyklary kakadyp halas etjek bolýarys diýip Türkmenabadyň merkezi Daýhan bazarynda balyk sowdasy bilen meşgullanýan özüni Arslan diýip tanıştyran Lewaply sowdagar aýdýar. Deňeşdirmek üçin aýsak häzirki wagtda balygyň bahasy 1 kilogram süňsiz jylky sygyr etinden hem ortaça 2 hesse gymmat. Türkmenabadyň bazarlarynda süňsiz jylky sygyr etiniň 1 kilogramy 35-40, süňkli sygyr etiniň 1 kilogramy 30 manatdan satylýar. Balygyň bahasynyň sygyr ýa-da goýun etiniň bahasyndan da has gymmat bolmagy bilen bagly ýagdaýa soňky 10 ýyldan gowrak wagtyň dowamında ilkinji gerek duş else bolýar diýip Lewaply söhbetdeşimiz sözüni jemledi. Azatlyk radiosyna ýokarda görüň edilen ýagdaýlar dogrusunda Türkmenistanyň balykçylyk hojalygy döwlet komitetinden haýsydyr bir kommentari almak başartmady. Ýatladyp geçsek ýurtda balygyň bahasynyň gymmatlaýandygy barada Azatlyk radiosy awgust aýynyň ahirinde hem habar beripdi. Şonu Aşgabatda habarçymyz geçen ýyl 1 kilogramy 15 manatdan satylan ýöneki ortaça balygyň 26-30 manat aralygynda bahalanýandygyny, paýtagtda bu bahanyň 40 manada çenli baryp ýetendigini gurrun beripdi. Türkmen döwlet habarlar gullugy özüniň 12-nji iýulda çap eden maglumatynda Aşgabatda awçylaryň we balykçylaryň birleşen jemgyýetiniň 19-njy gurultaýynyň geçirilendigini habar berdi. Onda balykçylyk hojalygy döwlet komitetiniň bir ihtiýology Lewap vilayetinde amy derýada balyklaryň işgül taşlayan yerlerinde ownuk balyklary imitlendirmek üçin emeli şertleri döretmegiň zerurlygyny belläpdir. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском – rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden diňleýärsiňiz. Türki halklaryň arasynda gadim wagtlardan bäri dillen ile geçip gelen Gorkudaty, Dädem Gorkut desany Kazakstanyň, Azerbaýjanyň we Türkiýanyň adyndan UNESCO-nyň adamzadyň maddedel medeni miraslar sanawyna giredildi diýip Guromanyň saýty habar berýär. Wikipediýanyň, erkin ensiklopediýanyň türkmen dilindäki maglumatlaryna görä 10 boýdan ibaret desanyň iň gadim nusgasy Dresden'de Vatikanda saklanýar we onu günnäge öwrenji meşhur alim akademik Bartolt baryp 1900-nji ýylda rus diline terjime edýär. Gorkudaty, Dädem Gorkut desany ilkinji gezek professor Mätük Kösäýewiň tagallasy bilen 1945-nji ýylda Sowet Edebiýat jurnalyny türkmen okuwçylaryna hem ýetirilip başlanýar we 1950-nji ýylda öz başda kitap görnüşini çapa taýýarlanýar. Emma ol okuwçylara ýetmän galýar. Sebäbi Türkmenistan eseriniň şol wagtky ýolbaşçysy Suhan Babaýew 1951-nji ýylda bu kitaby Türkmeniyat halky duşmançylykly eser hökmüne ýazgaryp çykyş edýär. Kitaby çapa taýýarlanlar Mätük Kösäýew, Baý Muhammed Garriýew, Oral Muhammed Abdalow dagy dini milletçilikli eseri çapa taýýarlanyklar üçin nelip suwd edilýär. Ýazgy Aman Murat Bugaýewiň maglumatyna görä başda Mätük Kösäýew bilen Oral Muhammed Abdalow atu jezasy, Baý Muhammed Garriýew bolsa 25 ýyl türme tutsaglygy berildi. Emma soň atu jezalary 25 ýyl türme tutsaglygyna çalşyryldy we 1953-nji ýylda Sowet hökümetiniň ýolbaşçysy Ýosif Staliniň ölmegi bilen Gorkutata howsar çykan türkmen alimler azatlyga çykdy we 1956-njy ýylda aklanyldy. Türkmenistan eseriniň Kommunistik partiýasynyň merkez komiteti 1989-njy ýylda Gorkutata kitaby barada 1951-nji ýylda kabul eden kararyny ýatyrdy. Türkmen döwlet habarlar gullugy 2015-nji ýylyň 11-nji maýynda Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Milli Golýazmalar Institutuny kitaby Dädem Gorkut diýen gadymy türkmen eposynyň täze neşriniň tanışdyryş dabarasynyň gurnalanmagyny habar berdi. Gadymy halk eposynyň täze neşri Türkmenistanyň Ilimler Akademiýasynyň Milli Golýazmalar Institutunyň ilmi topar tarapyndan eseriň Dresden nusgasy esasyny çapa taýýarlanyldy diýip habarda edilýär.
Yazı bugaýyň tasdiklamagyna görä, kitaby Däde Morkut eseri Türkmenistanyna garaşsyzlyk ýyllaryna merhum Mäti Köseýewiň 1940-njy ýyllarda toplanan boýlary esasynda şeýle-de edebiýatçy Atarahmanowyň Daşoğlu welaýatyna il içinden ýazyp bolan boýlary esasynda çapa taýýarlandy. Emma Türkmenistanyň bu alymlaryň taryhy kyssany il içinden ýygnamak, ile ýetirmek üçin eden tagarlalary kän ýatlanylmaýar. Şol wagtda garaşsyzlyk ýyllarynyň başynda Gorkudaty Däde Morkut desany döwlet propagandasy üçin ulanyldy we onuň boýlary esasynda däl domurloýuny hem sahnalaşdyryldy. Qadirli dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligi gepleşigimizi geçirip guturýarys. Azatlyk radiosynyň tolkunlarynda galyň.